Hazreti Nuh ala nebiyina we aleyhi salatu wesselam Nuh pygamber Idris pygambaryň agtygy Idris pygambaryň elbetde agtyga däl çawlygy bolýa agtygynyň ogly Idris pygamberiň çawlygy bolan Hazreti Nuh pygamber. Hezreti Adamyň onulanjy garyndan onulanjy arkadan neslinden. Hezreti Adamyň oglunyň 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 agtyk, çowluk, ýuwluk, gowluk, ýawluk, ýatlyk bolup gidende ýediden-de aşak üç arka gitýär, onulanjy arkada Hazreti Nuh ala nebina we aleýhissalatu wessalam dünýä gelýär. Hazreti Nuh Hut Allaň kelamy Kurany Kerimde ady mübärek ady kän gelen pygamber Felabise fihim elfe senetin illa hamsine ame Hut Allaň kelamy şu. Müňden 50 ýyl kem 950 ýyllap kowmunyň içinde kowmuny dawet etip gezipdir. Hut Allaň kelamy, Felabise fihim elfe senetin illa hamsine ama. Müň ýyl, müň ýyldan 50 ýyl kem, 950 ýyllap jan kowmum, jan millet diýip, Hazreti Nuh, Ibn Asakir aýtýar taryhynda, Nuh pygambaryň ady Sekan, Sekan, Sin, Kaf, Nun. Emma oňa taryhda Nuh diýip at dakylypdyr. Belki Kurany Kerimde-de Nuh diýip aýdýar. Nuh, Fenaha ala kawmihi alfa sanah illa hamsina ama, fe iza kafaru beka we naha aleyhim. We illa kana ismuhu es-seken, ala nebina we aleýhissalatu wesselam. Kowmuny çagyrýanmyş, ohm kowmy gulak asmaýanmyşdykle, ellerini gulaklarynda tutýanmyşdykle, şo jürek gürrüňle men uzaklaşdyrmaýyn bir mukaddeme bi. Ohm bende kenarrak çekilip aglaýanmyşdyk. Zol kowmuna aglaýanmyşdyk. Zol kowmuna aglaýanmyşdyk. Zol kowmuna aglaýanmyşdyk. Ohm Nuh ady bolupdyr. Taryhda Beşer Nuh diýip tanyýar. Kän aglan pygambar diýdigi. 950 ýyllap kowmuny çagyryp, gözünden bagryndan gan ýaş akan pygambar. Hazreti Nuh ala nebiyina we aleyhissalatu wesselam. We kana jemilen ýelbesul murakka we kana ýed'u kawmehu leýlen we neharan. Beter owadan adammyş. Beter nuranylykdan daşgary jemaly barmyş. Onuň egin-başyny ýöne ýyrtygrak, köneräk, Rufugy degli, ýamaly egin-başlary geýýänmiş. Ynsan özi adam bolsun, tä daşyna owarlandan. Gürrüňiň yzyny alyp gideýliň. Hulasa 1500 ýyl külli ömri tagryban ekser taryhlar şeýle diýýär. Felemma atahu melekul mewt kale ýa Nuh, ýa kebiral enbiýa, Ýa atwalal enbiýai umran, Ýa afzalahum şükran, Keýfe ra'aýted dünýä? Yzraýyl pygamber jan almana gelende, Eý, pygamberleň ýaşulusy diýipdir. 1450, 1500 da ýaşaýardy. Dogrusy biziň ýylymyzdan on iki aýdan-ha. Eý, ýaşuly pygamber! Eý, mydam Elhamdülillah diýip beren pygamber! Iýse, içse, tursa, gymyldasa Elhamdülillah diýýänmiş. Bu gadyr kynçylyk çekip, bu gat muny urup, uryp bendäni bir-de özünden gidip, huşa gelip, ýene-de jan kowmum diýip, kän aglap, Nuh bolup, ady Nuh bolup, Nuh kän aglan adam diýdigi-de, Näjere gördüň dünýäni diýipdir Yzraýyl perişde. Onda Nuh pygamber aýdypdyr, Keddarin leha babani udhiltu minel awwal we uhrijtu minel ahar. Rawahu Ibn Asakir fi tarihihi. Aý onda bir haýýadyň iki gafsy bolar diýipdir, bir giň haýýat bolar. Şo bir gafdan girip, bir döwrügim gözläp, o gafdan çykan ýaly boldy, bula ömür geçenden soňram hiç zat bolup görünýänmiş diýipdir. Ömrüm geçirebilmedim diýmändir-de. Bi-ih, kowumyň elinde ýandym, müň ýyl maňa 100 müň ýyl ýaly bolmandyr diýmändir. Ýagny özi çyndan şeýle bolýan bolmaly. Geçenden soňram zaman hiç bolup galýan bolmaly. Menä bir haýýadyň iki gafsy bolar diýipdir. Bir gafsyndan girdim, bir döwregimi gözläp aňňalyp, o gafdan çykyp giden ýaly boldum diýipdir. Ine şuňa ömür geçmek diýeli. Geleýliň Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşynda we şu mukaddeme nämä gerekdiginde geçen hepde geçendir Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Lebbeýk Allahümme lebbeýk diýip enelerimiziň hemmesini ýanyna alyp 140 müň sahaba bilen Mekgeýi Mükerremäge haj parzyny eda etmäge barýar. Haj parzyny eda etmäge barýar. Geçen hepde lebbeýk aýtşylary we bir ýerde gonşulary geçdi. Oňam şo barşylaryna Felemma merra sallallahu aleýhi we sellem bi wadi Usfan kale ýa Eba Bekr eýýu wadin hâzâ? Kale wadi Usfan Mekge-i Mükerremä indi golaýlapdyrlar. Giň oý, giň deräň içine giripdirler. Giň wadi. Oňam, Eý, Ebu Bekr diýipdir. Şu oýuň ady näme diýipdir. Näme diýip Ebu Bekr Syddykdan soraýar. Ebu Bekr Syddyk Araplaň taýfalaryna beter ýetikmiş. Araplaň kowmyýetlerine ýetikmiş. Araplaň kowmunyň hususyýatlaryna ýetikmiş we Mekgeýi Mükerremäň töwregindäki dag, dere we ýollara ýetikmiş, atlaryna çeli. Şu mahal bir topar bir çarwa adamlar bolýa, dere, depe hemmelerini tanyýale, hamana ştadan tä Kürene gaşyn gitse, ýol boýun ine bi taý masandyr, Bu taý nämedir, bu taý palan deredir, bu taý palan depedir diýip gidýär-de, ýol boýuny tanyýa. Ebu Bekr Sytdyk Mekgeýi Mükerremäň töwereklerine beter ýetikmiş. Şonuň üçin Hazraty Resuly Ekrem aleýhissalatu wessalam Ebu Bekr Syddykdan sorapdyr, Bi höwri giň oýuň ady näme diýipdir. Hazraty Ebu Bekr Syddyk razyýallahu anh aýdypdyr, Ýa Resulallah, muň ady Wadiýa Usfan diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Laqad marra bihi Hud we Salih we Nuh ala bakaratin humur hatamahal lif uzruhumul iba ardiyatuhumun namar yulabbun yahujjunal beýtel atiqa. Eý, sahabalarym! diýipdir. Şu oýuň içinden bir zaman ýüňden bolan izär-ridä bilen ýüňden bolan bir parça dolanyp, Nuh pygamber şu oýuň içinden-de geçip gitdi. Lebbeýk Allahümme lebbeýk diýip, şu oýuň içinden Nuh pygamber-de bir zaman geçip gitdi. Şu oýuň içinden Hud pygamber-de geçip gitdi. Käbä gaşyn Lebbeýk Allahümme lebbeýk diýip. Salyh pygamber-de şu oýuň içinden Lebbeýk Allahümme lebbeýk her haýsy öz zamanynda geçip gitdiler diýipdir. Indi-de Hatemun Nebiýin, Serdary Alem, Täjül Enbiýa, Kremul Beriýe, Mahlugyň ezizi we şerifi Hazraty Muhammet Resulullah sallallahu aleýhi we sellem 150 müň sahabasyna goly bilen şo tadan Lebbeýk Allahümme aýdyp barýarlar. Şu oýuň içinden Salih, Hud, Nuh pygamber geçdi diýipdir. Eý jemaat, zaman aýlanýar-ha. Nuh pygambar 1000, 1000 ýyl olaý kowmunyň içinde gezdi. Eý ýaş oglanlar! Eý jowan oglanlar! Eý musulmanlar! Eý hajy dädeler! Adam hakyl etmek gerek. Eý jemaat, adam birazajyk pikir etmeli. Şo kowumyň içinde heýwere günä edýän adamlar barmyş. Gije-gündiz nebsiniň yzynda gezýänler barmyş. Heýwan sypat bolup gezýänler barmyş. Zalymlar barmyş. Bagyşlaň, zynaň yzynda gezip berenler barmyş. Arakhorlar barmyş. Imanly adamlar barmyş. Heýwere arassa gezýän adamlar barmyş. Ömürleri geçipdir-dä-ha. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň aýdýany, her pygambaryň arasy müň ýyl, 500 ýyl pygamberler habyla. Şu oýuň içinden Nuh pygamber geçip gitdi. Şu oýuň içinden lebbeýk Allahümme lebbeýk diýip Salyh pygamber geçip gitdi. Hud pygamber geçip gitdi. Indi pygamberimiz aleýhissalatu wessalam-da sahabalary bilen şu oýuň içinden aýdyp geçişi we şu täzeje gürrüň bolup hyzmatyňyza eşitdirilip oty, şuň özünden 1400 ýyl geçdi we bu gat hajylar-da ondan bäri lebbeýk Allahümme lebbeýk diýip geçdiler. Tä gelip ine şu mahal mübärek jelesede daşymyzy alyp otyrys. Nagadar bir geçeýgin bir zaman. Nagat basym geçýär. Nagat geçenden soňram hiç bolýar. Ýigitler bu dünýä şyňa tymsaldyr, Bark uran asmanda baran eglenmez diýýär Magtymguly şan. Jowan oglanlara aýdypdyr, ýigitler diýip. Ýaşula bilýär özi, indi endam-jany gowşapdyr, saç-sakgaly agarypdyr. Indi göz, gulak, el, aýak kuwwatdan galygyly ola belli indi. Ohm bir alym, zereň, bir Hudaý beren adam saş Magtymguly işan. Näme diýýär? Ýigitler, bu dünýä şyňa tymsaldyr. Eý ýaş oglan! Eý ýaş oglan! Ömür geçmermika diýýärmi-ha diýipdir. Adam jany sag bolsa, keýpi kök bolsa, Ohm ömür geçmejek ýaly-la, ýaňja geçen hepde ştada otyrdyk. Pygamberimiz aleýhissalam Lebbeýk Allahümme lebbeýk diýipdir we sahabalaryna gataňrak aýdyň diýipdir diýip. Birje gün, belki bir sagat ýanak geçip gitdi. Bu ýigitler bu dünýä şoňa tymsaldyr, bark uran asmanda baran eglenmez. Bir rady-berk urýa, bir ýagyn ýagajak ýanak, Bir bark-burk bolýa, ýene yzyndan howa açylýa, külli ömür şo jürekdir, bir dart geçer diýipdir. Bir galmagal bolýa, geçýä diýipdir. Geçenden soňram hiç şey bolýa. Gögerse dyrnaklar, alarsa gözler, imandan özgesi hiçdir ýararlar diýýä. Ýagny adam jan berjek bolanda dyrnaklary gögerýä. Gözüniň bäbegenegi ulalýar, gözüniň merdomeki ulalýar, jan çykjak bolan ýagdaýlarynda. Gögerse dyrnaklar, alarsa gözler, imandan özgesi hiçdir ýaralylar, imandan başgasy hiç-da. Näme şu Hudaýy çagyranyň, näme ogrynça eden gowulygyň, näme aşkara eden gowulygyň, näme ýerlerdeki mert bolup, aý men şy haramy äpbereýin-le diýeniň, Goluňdan, el-aýagyňdan tutup, seni göterip saklap duran şo boljakda. Gögerse dyrnaklar, alarsa gözler, imandan başgasy hiçdir ýaralylar. Iman Allaň adynyň eteginde ýaşamak we hemmesinden muhimdi mert bolup haramy äpbermek. Adam günäkärdir, adam ýalňyşar, günäň yzynda gezmesizlik tüýs musulmançylyk ike. Adamyň golundan tutjak şy ýagdaýdyr. Her hepdede tagryban aýdýas, güne aýdylsada az. Eý ýaş oglanlar, musulman ýalňyşar, musulman günä eder, emme yzbe-yz günäň yzynda gezmez. Günäň günäden çürim bernama dökmez. Biriniň ýüzüne galyp günäni uzaklaşdyrmaz. Şyňa mert bolmalydyr. Bäherhal, ýöne näjirek altyndan owadan gürrüňleň üstünden geçip gitmeli bolupdy, ýogsa şuň özi bir ömür wagyzda. Bir teberrüken ýene gaýta aýdaýyn ýüregim jaýlaşsyn. Oýuň çyndan geçip barýaka, Eý, Aba Bekr, şu oýuň ady näme diýipdir Hak Resulullah aleýhisselam. Abu Bekr Syddyk aýdypdyr, Ýa Resulallah, hada Wadi Usfan, bu oýuň ady Wadi Usfan diýipdir. Oňa Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Lekad merre bihi Hud we Salyh we Nuh ala bekaratin humur, gyzyl düýäň üstünde ýüňden bolan eginbaş bilen Lebbeýk, Allahümme lebbeýk diýip şu oýuň içinden geçip gitdiler diýipdir. Gyzyl düýeleň üstünde ýüňden bolan eginbaş bilen izär-ridälenip şu taýdan geçip gitdiler diýipdir. Ýöne ders diýip goýamaly. Gürrüňiň yzyny alyp gideýin. Zamana geçjekdir, eý ýaş oglan, Iýersiň, içersiň, gülersiň, uklarsyň, nuşy janyň bolsun, haramda iýme, haramda içme, haramda gülme, haramda ýatma, kyýamatyň abat bolar. Keýp etdi iý, keýp etdi iç, keýp etdi gülüş, keýp etdi gez, emme haramyň içinde bolmasyn. Ýene bir gaýtar aýdaýyn, keýp etdi iý, keýp etdi iç, keýp etdi gülüş, emme haramda bolmasyn. Ahyratyň abat bolar. Derman kepdir, derman nesihatdyr, ak nesihatdyr, ak hakyldyr, ak imandyr, eşitmek nesip edip du, amalyna-da girjek bol, Hudaý iki dünýäňi abat etsin.